Hormatly prezidentimiň arkadaly gahrman serdarymyň ýurdumyzda telekeçiliň binýadyn berkit mekemde onu mundan beýlegem has netijeli ösürmek bardy edýän tagallalary ahal welaýatyna da bu il ýurt beýgitli işin has netijeli ýoly goýulmagyna uly mümkinçilik berýär. Şonuň netijesinde häzirki wagtda welaýatda telekeçilik bilen meşgullanýanlyň sany barha artýar. Ahal welaýatynyň ene şu şähernäki Bars hususy kärhanasy soňky ýyllarda önürýän önümleriniň ýokur hilelik bilen ilat arasyna giňden tanalýar. Dünýäniň ösen ýurtlarynyň in kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada ýylatyň köp isleg bildirýän söýçi kökü önümleriniň görnüşleriniň ençemesi önürlýär. Bu ýerde önürlýän ýokurky ýyly önümler şertnameler esasyna ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde welaýatlary ugradylýar. Kärhanada önürlýän ýokurky ýyly önümleriň il günümiziň toý saçaklaryny bezäp durmagy, bu önümleri önürýän eşi hünärmenleriň ihlaslarynyň hem zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýändiginiň aýdyn şaýady bolýar. Häzirki wagtda kärhanada eşler iki çalşykda alınıp barlýar. İşleri barha ilerleyen bu kärhanada geljekde ila tarapyndan has köp isleg bildirilýän kandidatury önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligine ýoly goýmagam göz öňünde tutulýar. Kärhananyň hünärmenleri ýurdumyzda telekeçiligi ösürmek ugruna edýän tagallalary üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.